Sizlere salam. Men bugün size ak şokoladly Ganaź diýen krem ýasak görkezmek isledim. Bu krem bira akça bolýar, biram ýylmanyk, hemem tudurny gowy saklaýar. Tortlaryň zatlaryň daşyna çalanda bir ýyly gatyja bolup durýar. Biram gaty bir eräp zat edip başaga ýedenok. Hem tudurny saklaýar, gül çekseň hem bolýar, tortuň arasyna çalsaň hem bolýar. Kekslerde deňde olaň üstüne de şeýle takyp şondan hem gül çekse bolýar. Hemem tagama gowy bolýar. Iň esas zatlaryň birem ak bolýar. Şoň üçin men pikirimçe bu kremi hükman tort pişirýänler bilen kädi pikir edýän. Gaty krem bolýar. Gelin biz bugün şol kremi ýasalym. Size gerek zatlar 400 gram ak şokolat, ýarty çay çemçe źelatin, suwa edilen 300 gram mesge, 150 gram sliwka, bilen Wanilin gerek. Iň esasy bellek geçmek isleýän zatlarymyň biri şu mesge barasyna. Mesge alaňyzda şular ýalyk, meňe iň gowurýan mesgem şu evet mesge. Buň içi derediň şu ýaly hem akça bolýar. Hemem ol hakyky mesgeler ýalyk, gaty bir erep ýatanok. Hakyky mesgede tagamy gowy şondan ýasadyk. Zat diýerler krem tortu gaýtam. Bize krem ýasamyzda hakyky mesge gerek däl, birazjyk margarinrak zat gerek. Birazjyk füýgoşuklugyny, birazjyk sütürni saklamak üçin margarinrak zat bolýar. Şoň üçin meňe iň gowurýan mesgeleriň biri şu evet mesge. Buň içi ak bolýar, hemem tagamy gowy bolýar. Beýleki mesgeler şedrilete ýa ýene bir zat olar ýaly mesgelerim baha bolýan, olaň içi targylyp bolýar. Onuň ýasan kremidem tarymtyl bolýar. Men maslahatym şu evet mesgeden ýasasaňyz has gowy bolar. Başlamakda iň ilki etmelerden biri źelatini edmeli. Ýartyça çay çemçe źelatini 3 çay çemçe soğuk suw bilen edýärse bir ýarym sagat 20 minut çeşmek üçin goýýas. Onuň bize gaýnak suwly bir piticik gerek. Bir gapda suw gaýnatýarsa şoň üstüne ak şokolady goýýar. Ak şokolad eretmek üçin. Bunu mikrovalnovkada goýup eretseň hem bolýar. Bir talyp azajyk bugdan bulap ýene talyp şeýitdirseň ol kynrak bolýar. Ondan şeýdipken gaýnak suwun üstüne goýsaň has gowy aňsat usuly bolýar. Şokoladyň üstüne de ýanky sliwkamyzy goýýas. Onuň şeýdip bulap eretýäs buny. Mesgemiz hem öňräjiginden holodilnikden çykaryp goýmaly. Olam bir öý temperaturasyna bolmaly, ýumşak bolmaly, eremeli, ýöne ýumşak bolmaly. Indi şokoladymy hem şeýdip bulap ereteli. Görüşüňiz ýaly şokoladymyz hem gowy eredi, içine hiç ýyly gaty galmady. Indi kremi ýasap başlabermeli. Mikseriň gabyna ýumşan mesgeni atýar, üstüne hem şokolady goýýar. Hemem Wanilinmi hem atýar. Onu mikserde gowja edip bulap başlaýar. Mesge bilen şokoladymyz gowja edip bulap garanmadan soň belki çeşirmäge goýan źelatinimizi mikrovalnovkada goýup eretýär. Onam onuň şu mesgeň üstüne goşýar. Ýene de bunam gowy edip mikserde garýar, bulaýar. Źelatinam mikrovalnovkada ereteňizde ören teresap bolmaly. Mikrovalnovka salyp bir näçe sekund işledip, öçürüp, bulap, ýene täzeden salyp, ýene bulap şeýdip eretmeli. Ýogsa birden gaýnamak mümkin. Gaýnasa da źelatiniň hiç işe ýaranok ondan gaýmaly bolýar. Eger mikrovalnovkaňyz ýok bolsa, źelatinam helki gaýnak suwun üstüne şokolad eretişmedi ýaly, bunun gaýnak suwun üstüne bugda goýup eretmeli. Kremizi gowja edip garşdyranmadan soň indi men holodilnikde 1 sagat goýmaly. Şu źelatin zady birazjyk gataşmaly, mesge zat birazjyk gataşyp alşar ýaly. Bizim kremimizi holodilnikde salamyzda 1 sagat boldy. Indi çykaryp mikserde ýene bulap başlaýar. Ýöne bu gedip öňki ýalyk däl has köpräk bulaýar. Has gowy güzbat etmeli. Bu gedip ilki peträjiginden soňa baka güýçlendirip gowy diýip bulap agartýar, hemem çişirýär. Agaryp çişýänçe bulamaly. Şu kreme eger isleseňiz hasam agatny isleseňiz birazjyk ak kraskada goşup bilersiňiz. Ak kraskada satylýar. Şonu suwda azajyk edip goşaýmaly. Şu wagt bulap durgan. Onuň goşdan hasam akça gowy bolýar. Eger men şu edýän zatlarym siziň göwnüňizde ýaraýan bolsa, size peýdat diýen bolsa, onda size like goýmagy haýyş edýän, hem podpisat edin, hem like goýun, köpräk adamlar görür ýaly öňräge süýşip, köpräk türkmenlerimiz peýdalanır ýaly like goýmagy ýadyňyzdan çykarma.
ha bizim kremimiz taýýar boldy. Görşüňiz ýaly gatyjyk, agjyk, gowy krem boldy. Indi bunu arkaýyn tortlarda, kekslerde ulanıp bilersiňiz. Teden ýasasaňyz noş bolsun, şowly bolsun.